Türkmenistan Birleşen Ştatlardan Awganistanyň Taliban dolanlyrjylaryna garşy girilen sanksiýalary gowşatmagyny haýyş edýär. Bu haýyş Aşgabatyň topuk geçirjisini gurmagynyň öňünde duran dürli kynçylyklar şol sanyny maliýe kynçylygy bilen bagly. Topuk turba geçirjisi kompaniýasy LTD konsorsiumynyň baş müdiri Muhammed Murat Amanowyň Aşgabatda saparda bolan Pakistan wekillerine aýtmagyna görä, Awganistana garşy girilen sanksiýalar gowşatylsa, bu kabulyň topuk gaz geçirjisi taslamasyny maliýeleşdirmegine kömek eder. Şu aralykda Eurasianet neşriniň ýazmagyna görä, topuk taslamasy Washington we Günwatar üçin bir topar kynçylyk döredýär we Amerikan resmiýetleri inni ol barada kän gurrun etmeýärler. Merkezi ýurtlar boýunça tanymal bilermen Bruce Panier'in pikirine görä, Aşgabat bu taslama barada gurruny diňe özüniň gaz reklamasy üçin ulanýany salym edýär. Şol wagtda analitikň pikirçe ýurdun agyr adam hukuklary ýagdaýyndan başga Awganistanyň içindäki howpsuzlyk ýagdaýy bilen bilelikde topuk taslamasynyň amala aşyrylmagyna böwet bolýan örenken kynçylyk bar. So there's a lot of difficulties, even if the Turkmen government was able to convince the US to ease the sanctions. Bu ýerde gatken kynçylyk bar. Hatda Türkmen hökümeti ABC hökümetini sanksiýalary gowşatmagy ören ýagdaýyny hem ol ýerde şinnem logistika hem howpsuzlyk meselesi saklanyp galýar. Sebäbi Taliban şinnem Awganistanyň kanuny hökümeti diýilip ikrar edilmeýär. Şeýle-de Awganistanyň bu taslamanyň ýurt içine gurulşygyny maliýeleşdirmek üçin terişde tapmagy ören uly problemi bolup durýar. Of Afghanistan, there would be huge problems trying to get financing for this project inside Afghanistan. Ikinci tarapdan topuk taslamasynyň durmuşa geçirilmeginiň öňünde duran beýleki bir topar kynçylyk kakanyny açyk gurrun etmän Aşgabatyň birden Awganistanyň garşysyna girilen sanksiýalary dile getirmek hem soraw döredýär. Türkmen resmiýetleriniň bu temany mümkin bolan gaz eksport üçin Amerikan resmiýetleriniň sanksiýalary gowşatmagy baradaky meseleni gozgamagy reklama bolup görünýär diýip Panier pikir edýär. It's an advertisement, a reklama. It's an advertisement that to remind people that Turkmenistan does have gas. Bu bir wagt reklama. Adamlara Türkmenistana gazyň bardygyny ýatdatmak üçin edilen reklama. Eger bu ýerde geçirji bolsa, belki-de hökman top hem däl. Egerde geçirji bolsa Türkmenistan gaz öpçünçisi bolup biljek. So it could be a bargaining chip. Diýip bilermen munyň sowdalaşmak üçin edilen gurrun bolmagynyň ähtimallygyny hem öňe sürdi.